Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 20-nji mart hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Şu günkü çykyşymyzyň temasy Türkmenistanda meçhitlerde ýaşlar uruşýarlar we Türkmenistanyň gelen habarlar. Ine şu günkü görüşmede Muhammed Ağa gatnaşýar. Muhammed Ağa, salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Muhammed Ağa, biz gepleşigimiz başlamakak, ýani şu Nowruz bayramy, biz vatandaşlarymyz Nowruz bayramy bilen gutlasak näme bolýar? O doğru Çarşı söyle. olmaň sizden. Yerlikli. Aydın söz sizden. Siz Evet. mutlanmadın, benim mutlandım. Hormatly vatandaşlar, birinciden Ramazan bayramı geldi. Men Ramazan bayramı bilen men bütün Türkmenistanlıları, bütün İran'daki yaşayan Türkmenleri hemmesini şu mukaddes Ramazan bayramı bilen kutlayan, olan hemme tutan ruzalary kabul bolsun. Belkem şu halis dogalar Türkmenistanlıları, Türkmenlere kömek edip, Türkmenler öz betbahtçılığından şu yıl dinar deyip umid etýär. Biz emme Türkmenistanlılara öz aktivistlerimize biz aýtdyk şu Ramazan aýynda mescitlere gatnan, alaytada Ramazanyň soňunda Eid-i Fitre hemmäniz mescitlere barın, mescitlerde biz ondan etmeli zatlar eder. Belkem biz şu bilen uly hereketimiziň başyny başlar, şu hereketin dowamly etmegi bilen şu karandadan ýurdumy talap oturan adamlardan dinar. İkinci Nowruz bayram. Şuň 20-nji mart men bütün Türkmenistanlılara we İran'daky Türkmenlere ýetip gelen Nowruz bayramı bilen tüýsürekden gutlaýar. Nowruz bayram ýani faslyň çalyşmagy, ýani täze ýylyň girmegi, tebigat üýtgeýe, durmuş üýtgeýe goýum şu Nowruz bayramı gelmegi bilen biziň halkymyzam üýtgäp, gorkusyny aýryp, öz imanyny wejdanyna gelip, biziň ýurdumyzy talap oturan, biziň halkymyza gösköni günäkär jinayetkarlardan dinmagam, şu Nowruzyň başlamagy bilen şu biziň halkymyzyň hereketinden şol uğurda başlandyn. Gelin şu täze bayram ýylyna, täze Nowruzda, Nowruz bayramyna arzu edeýin hemmämiz arasy ýüregimizden öz halkymyzy, diňe öz elimiz bilen azad edip bilýär. Şol üçin gelin täze eşik geýip, täze pikire menip, täze işeňgirçiligi başlap, öz ýurdumuzy özümiz eýe çykaýlyk. Sağ olun Murat. Muhammed Ağam. Hormatly vatandaşlar, benim öz gezegimde sizi ýetip gelen Nowruz bayramyny gutlayan şu bayram bahar bayramy täze ine musulman nimetine täze ile ätýär. Ne şu geljek täze ýylda nesip bolsa hemmämiz agzyr bolup biz öz watanymyzy eýler. Bize diktator iksan bir öňü oňatmaýan bir A harpyna şermenle iki sany kezzap ýuwdy durandyrmalylar. Bize olar gerekler. Gurbanulyň wagty geldi, Gurbanuly gitmeli. Türkmenistan azat bolmaly. Türkmenistanyň halky azat bolmaly. Şoň üçin Nowruz bayram bize köp ışıklar berýär. Ine gelin hemmämiz bileşip şul özgöçlükleri edelim we täze öňe gidýän, ösýän Türkmenistanda ýaşaýyn. Hormatly vatandaşlar, Nowruz bayramy kutly bolsun. Hemme edýän dileleriniz kabul bolsun. Arzularyňyz kabul bolsun. Allah işin. Hormatly vatandaşlar, biz öz çykyşymyzy dowam edelim. Ine Muhammed Ağa, benim bir kiçik video görkezeyim, ondan biz şoň ýanky gepleşigini eder, şu videoň gepleşigini. Ine birinji bilen Türkmenistandaky ýollaryň ýagdaýyny men görkezeyim. Ýene bize video gelip başlady Türkmenistanyň ýollary boýunça. Gelin şoňa seyredelim. Ben bir minut, men şonu ekrana çykaýyn. Sevgili hormatly vatandaşlar, ýollaryň ýagdaýy.
Ine şu Türkmenistan'daki ýoluň ýagdaýy Muhammed aga. Her gezek biz çıkışlarynızda görkezýär. Ine Arkadaş şäheri 3,5 milliardlap guruldy. Yani 5 milyarddan geçti. Birinji tapgyry. Indi ikinji tapgyryna başlap otyr. Türkmenistanda pul ýok. Oňa garamazdan häzir özüne meçhit bilen ýanky şol özüne mavzaley gurýar we meçhidini gurýar. 450 milyon dolar bolýar. Ne şu zatlar näme gerek? Birinji bilen biziň ýolumuz gerek. Birinji bilen Türkmenistana ýollar gerek. Biz günne biziň halkymyz günne şu ýollar bilen çakmışýar. Günne şu ýollarda ýanky weýran bolýar. Şu ýollarda awariýalar bolýar. Şu ýollarda maşynalar aýlanýar. Şu ýollardan çağıjyklar ýanky ýaşda zatda geçmeli bolýar. Şonuň urman Gurbanuly diňe öz günü bilen sebebi öz watany bilen, öz Türkmenistany bilen. Şu günne bizde Türkmenistan biziň elimizde. Şu günne isten adamy sorasaň gitjek laý Muradaga ya da şöyle adamlara sorasaň ýa Türkmenistanda watandaşlarymyza sorasaň näme ýadalar men häzir maşgalam çykajak bolýan şoňuň. Biz watanymyz ba diýip kellämizde bir fantaziýa bar. Ýöne hakykatdan biziň watanymyzy aldylar. Biz watançam däl. Biz watan üçin güreşemdik. Biz watan üçin watan pikir edemdik. Ýöne kimde kim Gurbanulyň watanyna, Gurbanuly bir zat şiket ýetirse ýa dil ýetirse, biziň hemmämiz sen watany sögme diýär. Biziň watanymyz ýok. Biziň watanymyz basyp aldy Gurbanuly. 32 ýyl, 33 ýylda diktatorlar basyp aldy. Şoň üçin watandaşlar watanyň bolan üçin, bolmak üçin birinji watany ýa biz eýe almaly. Watanymyz elimizde bolsa onu watan bolýar. Siz näme görýäňiz Muhammed aga? Sesiňiz gelenok. Sesiňizi açyň. Sesiňiz gelenok. Murada diýen aýtýaryň dogry. Eger bir zatyň eýeti boljak bolsaň, şu eýe çykmaly şoňa. Eýe çykjak bolsaň, sen şu zat teňkiligini ananmaly, şol üçin göreşmeli. Şol üçin talaş etmeli. Şol üçin sen şoňa maýa goýmaly. Biziň halkymyz hiç zaten edena. Şol üçin bir haramzada geldi de hemme halky köse boldy. Bir proses, bir hökmenem halkymyz inni oýlanýyş başladylar. Inni göz ýetirdiler. Şu ýurtda bir haramzada tohum gelip bütün ýurdu eýelep, bütün ýurduň baýlygyny alyp, binalary gurup, şu binalardan pul özüne ýygnap, özüni saklamak üçin daşary ýurtda bir topar haramzadalara berýär. Putin ýana haramzadalara berýär. Ol diňe biziň duşmanymyz. Halkymyz hem indi şoňa göz ýetirdiler. Şular üçin biziň halkymyz Türkiýede kul bolup berdi. Olgun bir gyýjak türkmen aýal maşgala bir türkü durmuşa çykan bir video goýupdyr. Indi oň öz durmuşy gowy, ozaň öz Türkmenistanlary kömek etjek diýip Türkmenistandan bir aýaly getiripdir. Ol aýalyň çagalar zatlar aňyrdy. 8 Mart'ta ağlaya pakir, ağlaya. O hiç kutlayan yok. Çağalar aňyrda maşgalas yok. Bizim Türkiýedäki maňlaýgara betbaht halkymyzyň güni. Şuňa da etati, gönü günäkäri bir tohum haramdady. Bular näme üçin? Biziň halkymyz diňe oýlanşana, şu ýurt biziňki. Biziň eje kakalamyz, biziň ata-babalarymyz şol üçin kan nöküpdirler. Göreşipdirler. Düşmanlardan şonu gorapdyrlar. Kanlaryny sindiripdirler. Şunu bize miras koyupdyrlar. Biz şoňa eýe çykyp bilemdik. Diňe şunu öwürlik bi. Şu ýurt menki, şunu men goramaly, men saklamaly diýsen, şu haramdadan onuň ýerli ýok. Hiç ornu ýok. Biziň şeýle kösemä hakymyz ýok. Dogry. Ine biziň watandaşlarymyzyň bir pikiri bar da şurýaly. Öňkü Sowet döwletinde, ýani 70 ýyllap ýaşadyk. Döwlet diýse, ýani hökümet bolsa şu döwlet boldy. Oňa şeker ýetirmeliler. Şu döwlet ýolbaşçylaryny bir kez bolmasa, şoň ýani adyny tutmadylar. Erbet ýagdaýda
şirket yetirmeler sebebi sen döwlete Türkmenistan'a şirket yetirdiň bolýar. Ýöne gynansak da ýol boşura gowudy näme bolsa da ýani Türkmenistana seredýärdi. Arda ýatsaň ardana seredýärdi. Halka hyzmat edýärdi. Gyzyldan tualetler ýokdy. Gyzyldan ýanky her gün rally edip täze maşyn menen okdy. At çapyp, Degenleri keý yok, çekip, ýurtdaly. aýdymalyk ýüren okdy. Velosiped süren okdy. Bir normal ýol boşudy. Halkala diýen, halkyň agyr ýagdaýy bilen ýanky turup şoň meselelerini çözüp şu agyr ýagdaýlar bilen ýanky ýatýan toýlarda hem ýerde bizim bilen bile bolýan bir ýol boşy bardy. Şarjybatyr, Balşöbel bir topar ýol boşlarymyz bardy. Häzir olar ýok, häzir kezzap banda topar geldi, watanymyzdan indi bizim öňkü fantaziýamyz ýanky öňkü bizim hökümeti seredýän ünsümüzi häzirki günde şonu biz üýtgetmän şu kezzaplara, ay şu döwlet, şular watan, şular hökümet, şular Türkmenistan biz bolsa şulara hyzmat etmek üçin dogulanyp ýa-ni öz kellerimizde gaýtyp olar hakyny tutma adamlar, olar bize hyzmat etmeli adamlar bizim seslerimizi ogurlap gelip sizin ýa-ni arzularyňyz bilen men şunu iş edýän, siz meni hakyna tutduňyz, men ses berdiňiz, men şunu edýän nip bolmaly adamlar polistary hakyna tutma adamlary. Ine şolun hakyna tutma adamlar bize gelip bizim kellämizi agyrýar. Mysal üçin bir öýde sen bir ýerini hakyna tutýan, milleni depmäni. Ol adamam gelip sen öňe eýçilik edýär. Sana beýlet diýär, sana ýanky ýok çöregime diýär. Sen nabay men ýerime yer dep, men sen çaýyny çöreňip, ýanky aýalyň bilen arkyny oturjak diýip ýanky tersine gidýär. Edil şol waka häzir Türkmenistanda bize hyzmat etmeli kezzaplar, ýani kezzaplarly prezident we milli lider, giýje uni halkyň aladasyny etmeli adamlar bizim ýüzümizde tüýkürüp, bizim watanymyzy ogurlap, öz bähbidine hedile diýip gezip ýörler. Ine şol melleňizde bir işlänler sizi ýanky neme diýe şonuň üçin şu zatlara ünsörmeli. Men bir ýene bir video görkezdim Muhammed aga, ruhsat bersen. Ine Aşgabatyň ýanyna bagyrda, ýa-ni internetiň petligi bolan soň. Ine bagyrda fil aldy. Ünsörüm? Ine şu zatlar 20 ýyl bolýar. Şuň öňüne alyp bolýar. Ýani atwadýaş kanallary gurup bolýar, dambalar gurup bolýar, aýgar öňüne alyp bolýar da. Ine Aşgabatyň bagyr tarapyndan Aşgabat şäheri ünsörüm. Ýollary, köçeleri, halky näme kösenýär. Onun bagty işlemendir. Şol olary kowup şol ýerde ýanky arkadaş şäheri gurulmandyr. Bolmasa şol ýerleri gözel bolup durardy. Ene onun bagtyna ýanky şu ýaly nemeler bolup geçipdir. Ine Muhammed aga arkadaş şäherini gurup bütün dünýä özüni reklama edip ýören bir kezzap 5,5 milliard dolary bizden soraman öz şäherini özü karar çykyp, özü gurup ogul kişi pullary ogurlap büdjetden şu pullary şu ýollara, köçelere, zeýkeşlere, howuzlara, ýani kanalllara, demir ýollara, aeroportlar ýeňeltmek, aeroportlar her şäherde bolmak ýani her etrapda ýürütürleşdirilen merkezler, metbuat çaýlar, konsert çaýlar, ýani poliklinikalar, zatlar gurman hemme pullary büdjetden ogurlap hiç kimden sorman. Büdjette şol rashodam ýok. Ýöne bir gün kelletine ýani taýak degen ýer gelip bar pullary ogurlap gidýär. Sebäbi ol onuň watany. Türkmenistan çünkü bizim watanymyz däl, Gurbanulyň watany. Sebäbi biz şoňa ýol berýär. Biz öz watanymyza watan diýip seredýär. Fantaziýamyzda bar, ýöne hiç bir hereket ýok. Gaty dogry elaklaşdyr. Elinde watan bolmasa sen şoň iýesi bolanok. Bizim elimizde watan ýok. Biz şoň iýesi däl. Ne şu ýaly Muhammed aga? Goşuklaryňyz bolsa goşup bersiňiz. Yo, burada hemmesini aýtdym diňe şol gurulşyk gurýany iki nemesini gözegine tutýar da. Birinji dene şu pul ogurlamak üçin. Diňe pul ogurlamak üçin.
Şondan Elbette. 1 milyardlık mesela jaý wurdum diýse, şoň 700 milyonyny alýar. Şonu alyp özüni taklamak üçin Putin'e ýene şoňa meňdeşlere berir. Galanynam jaý wurdum diýip ekranyna onu muny anlamak üçin östirýän, ýurt demetýän falan diýip zatýar. Bir towar adamam iş bilen güýmeýän diýip ähleke başga hiç ýerde iş ýok, zat ýok, şo bilen iş güýmeýän. Oň alyp barýan siýasat şu. Şol üçin biz hemmämiz birlikde şunýana guruluşlary besedilmegini talap etmeli. Şoňa ýol bermeliler. İýde galan obalar bar, ýollar bar başga ýerde. Şo infrastrukturany döweltmek üçin, okuw mekteplerini gurmak üçin, ýollar bejermek üçin, balnisalary düzeltmek üçin, başga türli sadiklary gurmak üçin şoňa sarp edilmeli. Zawod, fabrik gurmaly, adamlara iş orunlary döretmeli. Şol üçin bir başga zatlara sarp edilmeli. Doğru. Dege oğurluk etmek için, başga iş zatda. Anladım, Niyeti doğru. hiç absolutno doğruluk yok. Doğru ýa Muhammed abi. Ýene men bir kiçik videony görkedeýin. Şu Türkmenistanda ýaşlaryň ýagdaýy. Ýaşlar öldü çykdy şu videony. Seyret geçeli. Ýaşlar näýeli ýagdaýda Türkmenistanda? Ine Muhammed ağa, bizim ýaşlarymyz ýani bular mümkinçilikleri pes bolmasa diňe köçeler galýar-da. Şu köçede görürler entäp günlerini görýärler. Öňkü ýaly Türkmenistanda klublar, ýani muzykal mektepler, ýani avtomodeli, aeroplanирование, modelирование ýa başga bir hünär aljak bolsaň, bir giňlik ýagdaýyna hünärler, ýani ol sen bir sporta gatnap bilýän ýa ýeni bir zat bilýän, şo zatlar bady köp, onsoň metbuatlar, ýörüýtürleşdirilen medeniýet öýleri bady. Gara ýene taň seni istendik ýere berip bilýärdi, sen şoňa gatnap bir terip alýardyň, köçürden temen bir topar gowzat edýärdiň. Häzir şu Gurbanuwyň kezzap siýasaty zerarly. Ine şoň şammy, pammy diýenler orta çykyp, gödöklük, biýdüzgünçilik, biýheppeçilik öňe sürüp görkezip, hemme ýaşlar şolu görüllü hökmüni alýarlar. Mysal üçin, ýani öňküdek bellek geçdiňizde restorana gidip aýal maşgalany urýar, ýa barmen urýar, ýa köçedäki polismen urýar, ýa ministr, içeri işler ministri köçe çykaryp onu urýar. Şu zatlar ýani ýaşlara mysal hökmünde bolýar, ýaşlar bozulyp başlaýar. Ýani öz terbiýetini ýitirip başlaýar. Bunun hökümetiň alyp barýan siýasaty. Hökümetde siýasat ýok. Hökümetde bir siýasat bar, olum Gurbanowy. Onuň ogly siýasatçam däl, ýani bul bir hojalygy alyp barýan adamam däl. Bul bir industriýany, o hojalygy ýa bank işlerine spesialist däl. Bul hatda daşky siýasatda spesialist däl, hünärmetler. Şoň üçin oň bir bezlik ýani ýüzsüz bir kreslany bujaklap, kagaza saklap duran bir oğulcağa. Şoň üçin esasy milli lideriň siýasaty ýok. Oň siýasatan kezzapçylyk. Ine şo sebäpli şol ýaly oglanlar köçelerde entäp ýöler, tertipsiz, öz energiýasini, güýçlerini gowzada sarp etmän, wagtlaryny biderek geçirip, ýani nime diýär. Ine Ýewropada biz seredýär, şo ýaly köçede entäp ýören oglan görmersiň. Ya okuwda, ya institutda, ya sportda, ya horda, ya garat bir düýp zat edýärler, ýani enatasy boş goýmaýar birinciden, ikinciden onun ýani iýdigidir, aktivite diýilýär. Iýdigidir, aktivnosti bar. Onun wagtam ýok. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň ine ýaş olanlary edil bilim almaly wagty, edil özüni görkezmeli wagty, energiýanyň köp wagty dilleri öwrenmeli, bir topar hünärler öwrenmeli, sportlar etmeli, bir topar ýani medeniýetli zatlary öwrenmeli. Ýok, köçede entäp
Sebebi iş yok, enatalı işler, enatalı hiçlat ettilen okşulara, hiçlat diýilen sebäp olaň pul mümkinçilikleri yok sporta berýärli, ya östürýär çağlarını. Şu ýagdaý, şu Guranyň siýasaty. Sen näme pikir edýäňiz? Şu ýaly biziň ýaşlarymyz bir derek köçürde intap ýörler. Näme şul alamaty? Murat, men yine bir tane neme koyacak adatlıklar diye şunu koydu. Ben şunu Aynen. tepin koyayım. Orta mekteplerinde ve yukarı okujalarında okuçulara ve taliplere ağız beklep orada tutmak kadağın edilýär. Devlet Başkanı Aşgabat Havaalanı'nda Meclis Başkanı, bakanlar, kolluk kuvvetlerinin üst düzey yöneticileri uğurladı. Kutsal ziyaret yolculuğunda Türkmen lideri Dışişleri Bakanı Öyle. Raşit Merinoğlu, Gördü. Bu karamzade mescit buraya, mescit Mekke'ye gitti. Ondan gelip Ramazan ayında okul mektepleri, instituttakilere ruda tutmağa kadağan etti. Şimdi ben işte bir daha belirleyecek. Recep Tayyip Erdoğan'a şu doğunum diye şu karamzada şuna aytacak bolýan. Senden nerede vicdan var Recep Tayyip Erdoğan? Sen nerede Müslüman? Sen münafığı. Sen gelip şu yana haramzade için bizim aktivistlerimizi tutup Türkiye'den uğratıyor. Sen bizim halkımıza Türkiye'de azar veriyor. Sen ki şunu gözüm bile görüp oturuyorsun. Şu haramzade dini neyli Türkmenleri tağlamak için ayrılanıyor. Sen sesini çıkaramam. Nitolka sesini çıkarmak bilen kanaatdaňa. Yine şoňa kömek etýär. Televizorda, ekranda, bütün dünýäň öňünde de şu haramzada, binamız, dinsiz, imansız adama da sen doğunum diýip aýtýar. Bir Şimdi Murat, yankı vurdu. Ben de Murat, bir zakonomerna da. Haçanam yumurdun içindeki yukarıda yumurt dolandırıp oturan devlet, ulamalar, şahsiyetler puşluğa barsa, aytýandadı manasız bolsa, düýüpsiz, esassız bolsa, olu imansız bolsa, vicdansız bolsa, ondan çağala anarxist bolýar. Çağala görüp oturuyor. Hemme zady gözleri bilen görüp oturuyor. Ola kanuni yol bilen hiçler edip bilen akla, içindeki kaharlarını döküp bilen akla, o zaman yankı görünüşüne çıkıyor. Toğyan, ıktışaş, birbirini vurmak, uruşmak, oğurluk etmek, Ramazan ayı mescitle verip mescidin içinde koğuş oğurlamak, hemme zat. Neme haramdatçılık gerek bolsa, şolu ondan etdiye. Şu ehleki, şu haramdadalar terbileyen adamları yaşları. Inni bulmalısı ne mi? Gel Kanada gel. Anan varsam, Murat, şu da birincide ne çağın sen yaşın nime yetmese sen yeki on gövermegen bolan. Her bir mektebin kaptalına dürlü kurujoklu var. Şahsını hemme yerde dapalını tılını tapak bir yerli var. Sen eğer çağını okutmağa berdin, ben öz kıydım dadım, nime matematika, Fransız dadı beriyor. Pulun töleyen, sen şunu öz nalok taks töleyen, şunun kim kalıyor? Hemme yerde, böyle sportivlik kompleks, her yeri var, hem tölevli var, hem devletin kuralları var. Sen abone olayan, böyle bir kompleksle, her uçastakta var, doğulu şolu. Özüm en kovkaçsı var, şu karamdadı var, şeyden kişik oluyor, ştangaları, kaldıran kişik oluyor. Şondan kovuyor, hemmeti. Böyle şolun içinde şu konu, biblioteka var, bibliotekanın içinde, böyle birli uğrunda trainerli var. Trainerli biliyor musun? Çağalara tapak veriyorlar. Çağalara yaz. O zaman şu tada yazıcılığı gelip şöyle bilen duşyarlı. Neme teknoloji ösen olsa mesela 3D printer programı koyarlar falan bir gelip 3D printerin nemeliğini öğretiyor diye. O zaman herkes var ya şunda paniyatı alıyor şunda nemeli. Gelip görken yerli şu. Ve de kaptalına indi. Kitapkadan kaptalına. Sportivli kompleks var. Baseni var.
ve de baseyni, olu baseyni, soğuk neme, sauna var. Ondan sonra kafeterya var, öz pulun bulungan etiyor. Ondan sonra kaptalına nemele var, ping pong oynayan da futbol oynayan, iski oynayan, iski neme kışta kaptalına vuruyan hem yerde var. O zaman çağala akıllan oluyor. Çağala öfyerim общество problemi de üretmiyor. Ştada tek problemi ne mi? Narkotik. Var şöyle hem yerde var. Çağalar ece kaka kovtur etti. Hiç zat buluna. O da bol yandan şu ece kakasının gözünün içinde zat buldu. Şu zat buldu. O karşısında da görüşüyor. İnni. Şudan sağlığına teredişini. Dişler kıyışık çıkardır çağalar. Bırak kıyışık oluyor. Utanmar yana. Şuna devlet pulunu veriyor. Var yalla şunu koyuyorlar burası. Koyduruyor. Hemmeti. Yörüyte programı koydu. Şulan sağlığına hemme şartları var. Devletin pulu şolatları gidiyor. Şu çağalan tağdın ötmeyine gidiyor. Bu kalamdadılar. Bizim pulumuzu oğurlap, yeğenlerini, bizim halkımızı göğreli ayarları vurdurmağına darp ediyor. Bizim halkımızı vurdurmak için polisiyaları eden ettiliğine yol verip bar halkı tanıma şuna sarp ediyor. Şunun için yer bilen göm tefavut var. O zaman çağalan Türkmenistan'la. Şun yana uğra gitmeyi o tebiğidir. O zaman ahlaklıdan oluyor, maraltıdan oluyor, yağıyam oluyor, dikiyam, ne mi diysen şolun içinde bu. Doğru. Muhammed ağa, yine şöyle bizim bir vatandaşımız ya men şu mesaj koyun, unutmayın. Başlan sizdin üstüne düşmekten başka da bilen yok. Çındanam yuğudu batkadan alıp çıkacak bolsanız onu kitaptan mesele getirip halka bilim, ilim yetirseniz onunla gepleşsen başkaça diýär. Yine şuna siz näme jogap berjek? Ya men jogap bereyinmi? Bu men bereyin gözde kitaptan okumaklık ol hemişe gerek. Böyle yöne bizde kitap okuyan Sovet dövrünün içinde Sovet dövrüne Sovet halkından köp okuyan kitap yoktu. Şolu köp okuyandı. Yöne şoları yetmeyen de at nemedi. Gayrat. Sistemi korku diye bilyen de adına kerdine ayrılan yağaydı. Diktatörün beğendiğine ayrılan. Şu an Berdi Muhammed'in kitabını yazıp verenle bütün ömrü kitap okarlar. Berdi Muhammed'in yanındaki eline yazıp veriyorlar var okumak için tekstini yazıp veriyorlar. Bütün ömür kitap okan adamlar. Kitap okanın dine yeterlik bir yurdaya çıkmaklık yok. Kitap okumalı, bilmeli, şunu hayırlanmaya da gayrat gerek. Şu gayratı da öğretmek için bizim etkilerle biz gerek. Biz yok diyeyim de kitap. Şunun için biz hem aktivistlerin rekomendasyonu ben uğratıyanmış kitabı okan diye. Öğrenen biliyorum. Kendi kitabın oğlu okan şular diye. Ve de biz onu etkiye paralelini. Bizim halkımıza yetmeyen de şu yüreğindeki korku var. Şol adam bir namus eden, bir vicdan eden, cevapkarsiz eden öz çağalarının önünde. Ne için men vatanımı taşlap, çağalım doğru çağamı taşlap, adamımı taşlap, ayalımı taşlap, ece kakamı taşlap, Türkiye'de kulçuluk etme. Ne için? Öyle bir taraftayım diye, iyi ne gelmeyeceğini biliyor. Ne için? Korkup gitti ya. Birden şuna burada diyemeyin. O problemi var görüyordu sana. Seni bir namus etti, dinsiz etti, bir hemen attın seni ayırdı. Vatandan ayırdı, çağırdın. Sen nemedin sen indi korum oluyor. Dine şu korkukluk. Şu yüreğindeki korkuyu. Şol için biz adamları oyunduracak oluyor. Özünüze gelin. Şu yurt dedin ki biz dine korku bilen batırlığın ağırdı. Bir 3 saat ay falan deyin. Başka durmuş bundan bana durmuş olur mu? Şu durmuşum falan edeyim. Çıktın meydana. Erti kun verdin Muhammed. Şu 3 sekund, şu 3 söz ayıttın. Seni yiyen başka çaldım. Seni azad. O zaman kredi ver. Ne için verdin Muhammed ayırmanı?
Oldum öde gelir sana. Şunu ayırmakla priçineti. Şun oturup televizyonda gepleyişinin öde. Bir sebep ayırmalı şu karamdadan. Kim o bektir oturup gepler yani? Kim o oğlunu getirip koyar yani? Kim o oğlu gelip öz yeğenlerini hakim edip koymalı? Kim o? Kim o Türkmenin atını bilmeli? İyiydi ne geliyor adam. Sebep şunu ayırmak. Neyim için ödüğüne akalın içinde cay vurup ver. Neyim çarcıvlı yurdun eyet değil mi? Marlı yurdun eyet değil mi? Neyim için men hakimi Aşgabat'tan belli yerle, bokunu yerle belli yerle. Aydı ver ondan. Hem mesela hak sen bilir. Men mescidim umamı sen kim haramdadık, dindar mısın? Men mescidim umamı sen beller yani. Sen men oğlumu orada tutmalıların sen haramdadık kim? Şunu orada tutma diyor yani. Sen haramdadık kim sen gelip men başkalar nehil eşki yani bile neymişim var. Men nehil maşin bile mini neyme renkli maşin bile yani bile neymişim var haramdadık. Men oğlumu armaya uğrattım. Şu tadefen eklemeli, tatlamalı, öğretmeli, adam etmeli yani vatanını korasın, takdinem tavşırmalı. Sen haramdada ne için onlar ekledin? O tadı kötü yapıyor. İyiliğine doğulu priçine şu haramdadadan değil. Yöne şunu peskeler yani şu korkucuk. Ona bilim gerek ki, ona kitap okumak gerek ki, ona özün vicdanlı olmak. Doğru, Muhammed ağa, gatı doğru belirleştiniz. Biz her wagt kitap okumaly, her wagt bilim almaly. Onun problemasy yok. Muhammed ağa da maňa şul hepde bir kere ya video ya kitaplar olur diye. Onu da şundan özüme okuyan bolun. Biz birimize ýanky kitaplar olur diye, maslahatlar berýär, videolar olur diye bir Türkmenistany üstürür ýaly. Bilim alyp biz Türkmenistany berýär. Ýani ünsürim. Biz häzir üstünden düşemiz ok. Biz problemleri aytıp geçýär we başga döwletlerde, başga ýurtlarda şu näme çözülýär, näme çözülmeli diýip biz ýanky ýol görkezýär. Ol bir. Indi egerde siz bir türmede oturan adama gelip kitap okap, şoň ýanky ýagdaýyny düzeltjek bolsaňyz hiç wagt düzeltmeýär. Türkmenistan türmede. Ýani şoň üçin biz belläp geçmeli. Elbetde bizim çykyşlarymyz biz jemgyýet ötürýär. Biz azat bilimleri berýär. Biz jemgyýet bilimleri berýär. O kitapdaky bir topor ýanky adamlaryň aýdanlaryny men bir peridaç edip aýdyp bilýän. Onun top ýok. Biz durmuşa bagly meseleleri görkezip, şu güni bizim halkymyzyň meselelerini görkezip, şu sistema, Türkmenistanyň oturan sistema müň bilimli bolay. Bilimli bolsaň şol gitmeli sen Türkmenistanyň. Sen paralan ok, sen ýanky dogrusyny aýdýan, sen adalat gysýan, sen apasýar. Sen dirre gitmeli bolýan Türkmenistanyň. Yine biz şu bilimleri berip halka düşündürüp biz şu kezzaplyň ýanky sany azanlar ýaly halka bilimler, jemgyýet bilimler, adatlyk bilimler, watançy bilimler berip halkymyzy galdyryp halkymyz bilen şu kezzaplar kup bütün sistemany çalışmada o sizin diýen kiçik detaly biz üstüne ýyllar boyu oturup hiç hal etmedi. Şoň üçin biz sistemany çalışmaly. Gattor Muhammed ağa belläkeşdi, menem goşulýan. Türkmenistan'da şu gün iktisadet ya daşarı siyasi sistema yok. İktisadi siyasi sistema ve daşarkı sistema yok. İçerki siyasi sistema daşarkı siyaset yok. Bir siyaset ba. Nide näme oglap bolýar ve Türkmenistan menki bir bitnasa ýa türme batmaly boldy. Onun sistema bolmaz. Ol diňe bir adamyň ýanky düzgüni konstitusiýa serilen ok Türkmenistanyň hiç ýeri hökümet ýanky gurumlary, hökümet adamyň hukukyny goraýan gurumlar işlen ok. Olaň ady olar tersine işleýär. Şoň üçin biz şu zatları düzeltmesek, biz müň bilim beräýär ýanky ýaşlara olar dinlemeden. Şoň üçin biz duruşly sistemany çalışmaly. Ol bir adam yaramasa, o kiçik bir ýanky hem ýeri yaramasa kiçik bir ýerini düzeltmeli hiç bolmaýar. Duruşy gany çalışyp sistemany düzeltmeli. Ne şu ýaly indiki Muhammed ağa. Aydın. Evet. Ve şu bir paniyatiye vatta, ne doğru paniyatiye da men pikirim boýunça. Bir 19-njy asyryň 20-njy asyrda her kim mara şu
siyasete koşulacak bolsa eýe bir partiýa agzasy bolmaly, ya bir ideologiýany kabul etmeli, ya İslamist bolmaly, ya komünist bolmaly, garaz bir isme koşulmaly. Şoňa koşuluşda ondan ählekä bir siyasi hereketçi bolýa, bir revolüsyoner bolýa, bu falan etjek bolýa. Şu paniýatyä köp diýen biziň halkymyzda hemmek şaýet, dünýäde hemmek şaýetirdi. Şol üçin hem halk şu siyaset diýende gaçýar. Şu zatdan gelýär. Ve de siyaset diýende adamyz inni täzeki paniýatyda bolmaly. Sen hakyň gormany oňarmaly. Oňa akyl gerekki. Şu hatta Amerikalı'nın öýüne girecek bol, şu gafdan polisiýa bol, kim boladın? Derrew atýar. Yarawa öýünde. Sen girme hakyň ýok. Şeňe gormany oňarýar. Ýadygly ödem, private diye, bolly, şu ýadygly private diye. Sen girip bilmeýän şu. Kim bolady? Diňe suwdyň reşeniýeti bilen girip bilýär. Sen girdin, sen öldürse de sana hiç de diýip bilmeýärler. Bolluk oturdy. Wende bizde şu zat ýok. Biz siyasi harekette, wende biz sen hakyň gormany oňarmaly. Talep etmän oňarmaly. Hükümet yol başçıları ýaňten aýdyşyň ýaly sen hyzmatkäriň. Sen onu wagtlaýynça öz berýän aýlygyň, sen ýurdun baýlygyndan alynýan pul bilen hak tölenýär. Şolar borjy näme? Üstüne koyulan borcu yerine getirmeli. Yani polisiye bolsa kanunu korumalı, prokuror bolsa konstitusiya usulünü düzgün bozuyanları kanun esasında derine iş kaldırmalı, suda tayinlamalı. Bu her kimin öz işi var. O tarzda onu oğurluk etti mi, o eyyem sen vatandaşın de oğru vatanın düşmanı olur. Şol için şuna yol vermeli. Sen mugallamla aylığın kemmeldik berýärler şu atdan. Çıkın emmeğiniz. Ne için ben aylığım kemmeldik? Şu at hükümet işgärlerini gödöne getir Murat. Hükümet işgärlerini, institutları hem özünün buyruk ettirdi. Telefonlarına hiçbir sosyal olgamlara girmeli değerli. Sen gödöne getir. O belli korkuyor. Şu atdan ben Ramazan ayına protesto başlayak da. Mescitlere barın deyip. O şolordan korkyan. O belli burada hatta düşünün. Göğüne gözde karanlardan korkuyor şimdi. O benim telefonum bile neyim işim var. Ben çasını özledim. 50 ırmağına hakkı yok. Paprobu işte bir polisiye gelip sen telefonu elimden al. Paprobu alsın canım. Gömen çekti ya. Manglayını ver yani. Hiç zaten edilmiyor. Şol için var ya. Biz neyme? Tədeki paniyatiye da akıl getirmek gerek ki. Sen hakkın var. Polisiye sen bir düzgün tuttu mu? Dur o ne için ben tutuyorum? Ne için saklayayım? Kim sen? Ne için ölüm ştada durun sen? Durmaya hakkın yok sen işte. Sen bir polisiye bir yerini saklanını anık bilmeli. Şom naruşeniyet nemelini. Ondan saklamalı. Bizimki bağırlık için saklayın. Orada aramak için saklayın. Ben şunu talep etmek için Kur'an okumak gerek, şunu talep etmek için Marx Lenin'i okumak gerek, şunu talep etmek için İngiliz'in kitabını okumak gerek, yeni başkaları yerini. Şunu talep etmek, her bir halkın öz hak hukukunu talep edip bilse, şöyle demokratiya yakınlaşıyor. Şu yurtta korrupsiyon olma, şu yurtlarda olsan diktatör emele gelmeye. Şol için bu zatları okap, hem zatları bilip 50 yıl Türkmenistan'ın geleceğine sen iktisadi, daşarı yurt siyasetleri plan döküp şu hayızı doğru, ne doğru deyip akıl yetirip siyasete koşulmak gerek. Kim şu akıl yetir yani de bokunu yiyor. Yalan sözle yani. Şu yani adam tarihte yok. Hem zaten akıl yetirip revolüsiyon eden yok. Edenem ol hemen şu ideologiya deyip, özleri öz yurduna bela bulun. Hala Kuba, hala İran, hala Lenin, hala Stalin, hala Severny Koreya. Öz halkına bela bulun. Şol için bu da akıllı. Dine hakkını talep etmeli olmalı. Bolli. Edenettiliğe yol vermeli. Kanunçılık talep etmeli. Aha şunu talep ediyor. Bir de her bir Türkmenistan'ın, her bir yurdun grajdanlığın konstitusyonu borcu etmede borcu yerine getirir.
Şol için biz şunu aýtýak. Gattor diýen Muhammed ağa inem men geň görýände Gurbanyňly öz bozuny ýerine ýetirýär. Bozunun üstüne de ýanky öz bozunyň daşary işleri ýerine ýetirýär. Pullary ogurlaýar diýär. Türkmenistan kontrol edýär. Biz bolsa öz bozumyzy ýerine ýetiremiz o. Ýanky jogapkärçilik bozumyzy. Haklarymyzy alamyz o. Türkmenistanyň grajdany bolup şu gaýtyp Türkmenistan näme gaçyp bilsek, şoňa ırda diýip ýanky gaçyp gidip oturýar. Oňa daşyrda gidip Amerikada ýa plan ýerde ay bizim vatanımız var, Türkmenistan var, inşallah bir gün bararım. Bu haberler yok. Türkmenistan gidip oturuyor hadi. Bizim elimizden, vatan elimizden gidip oturuyor. Haberler yok şu an. Yine şu zatları düşündüğümden kattı ol belirleştiğiniz Türkmenistan'ı özgür etmek için halka ulu bilimler gereği yok. Elementarna konstitusiyanı kaldırıyan, haklarını seyrediyen, o katlayan olsa talep ediyen, şoň önem yeterlik bolýar. Sen haklarını talep ettin, şo ýerde, şo momentda eýýär korrupsiýa ýatýar. Her kim şoraýa etse, korrupsiýa Türkmenistanyň gidýär. Türkmenistanyň gaty ise bir 3% korrupsiýa galan gidýär. Biz hak talep edende gaýtyp, häzir Türkiýeden derrew öýe baryp, ýanky 1000 euro, 1000 dolar bolsa 1300 dolar berip, şalt pasportyny düzüp, viza alyp gaçyp gidýärler. Diýmek, ýanky 3 günlük ýa 10 günlük ýa 15 günlük gelýär de korrupsiýany östürüp ýene gaçyp gidýär. Ine biz türkmenler şey diýär, şoň üçin Türkmenistan düzeler, ine bir gün gowulaşar, Gurbanyňly ahir özüne gelir. Ýanky hemme zat gowular, Türkmenistan öser. Asma ýanky parahat asmanymyz bolar diýip öz-özlerini alýar. Men ine bir tendensiýa seretdim-de, şu düşüne gitse, men öňüm diýädim. Egerde halka öz ýanky arzularını, öz arzularyny, öz näçelerini aýtmany mümkinçilik berilmese, grajdany durýar. Hökman suratda. Eýýam ine biz täze tema geçelim Muhammed ağa. Yine bir şeyde bir koşacak lazım mı? Bir gen hatta men Çerjewli, men Daşowly, men Balkally. Men häkimi o ýokardan belli. Kim o be? Sen men meselem düşünmäge adam getirýärmi? Alat etýärmi? Ýa-da bir adam uratýan bizim ýurdumy talamak üçin. Eger şu Aşgabatda oturan Çerjew gowulýan ise bokuny onu ýanyklatýar. Bizim öz içimizde getip ýörenme, şo taýda hemme halkyň derdini bilýär. Şoly howçun bilýär. Balkanyň gamma. Biz at bilýärmi haçandan galan. O Hristiýanlaryň pristavitelleri var da nalogýonary. Her ýurdu basmalarlaryna olan bir adam goýarlar şo taýda. Şo taýda nalog ýonamak üçin. Okupantlaň etýän işi. Ya Araplar halifatlary hemme Orta Aziýada alanlar şo taýdan pul ýognamak üçin elle adamlar muratýar. O yerlerden boyunca. Aha, ya mesela o Mongol Cengiz Han hem şeyler. O Moskova'da ol Mongollara pul töläp otyra. Dat diýmeýän üçin. Bu ya deden şol ýanak Cengiz Han boljak bolýan dedi. Ya halifatla boljak bolýan. Çerjewň, Daşowdyň falanyň baýlyklaryny eýlenjek bol. O biz 21-nji asyrda ýaşaýar. Ýurt hemmämidinki. Biz respublika yani prezident taýlanýan, şu halk taýlaýar. Konstitusiýa halk hemme zatdan ýokarda. Onu her halkyň öz ýaşaýan ýerine öz saýlamaly häkimlerini. Naçalnik polisiýasyna, prokuroruna, sudiýasyna budjetlerem özüňki bolmaly. Şo taýdan gazanylýan, ýygnalýan budjet şo taýtynmaly. A bizimkiler kesinem çykaran akşam. Şol üçin aýtýan. Bize näme gerek? Bize gaýrat gerek. Öz hakkını talep et başlamalı. Aşgabatdan uğrattılan mara hakimin. Gümünçe bir jövnem durmadı. Yarık koymalı hakimin önünde. Doğru diýär. Hiç wagt Aşgabatdan gelip Mara ýa Lewaba ýa Daşowda ýa Balkana gelip şo ýeriň halky bilen bolup şo ýeriň ýanky hemme problemleriň öwrünüp halka kömek etmek. Yerli adam şo ýerde ýaşan, hemme häsiýet kılıklary, däpler, deturlar bilýän, içinde bişen adamla goýsaň, hökman vilayetde akıllı adam köp-de. Näme akıllı adam ýokmy? Ba, näme gelen adamdan bir gowuja arasy adam ýokmy? Vilayetde ba.
Onu goýma sebäbi ol adam onsoň şu falsifikasiýa sesler etmeli bolanlar, ses ogurlamakda bolanlar sesleri ogurlap bermez. Gurbalyny gowlamaz, halky bollar. Oňa bolsa olar ýaly adam berkä, oňa esasy halky öldür näme taala ol has gurban üçin. Men öňümde wepaly maňa boldy. Halky taýlama işim ýok. Başarsan taýla sebäbi näçe köp halk taýlansa kellerini aldatdym diýär. Diňe men taýlamanda sizem taýlan, men sizi gerek ýerine taýlan diýip ýa. Şu siýasat ýöregeli. Vatandaşlar, Muhammed ağa, bir çıkışımız devam ederi. Yine maglumatlar var Türkmenistan'dan. Yine sizin bilişiniz yani Ramazan ayı devam ediyor. Emma gıynan sakta Aşgabat şehrinde ulu mescitlerde Ertuğrul, Hazreti Osman ve Kıpçak'taki Ruhiyet mescitlerine akşamlık tarava namazına cem olup durulanlar mescidin içine mektep okuçuları topar olup barıp şu yerde yani goq kalmagalı turdiýarlar. Ondan namaz buturun soň daşına çıkıp bular vuruşýarlar. Birinin ağızlarını birbirinin ağızlarında dögýärler, garagany bulaşýarlar, ýa köýneklerini ýyrtyşyp edip. Ondan şu sebäpli Kıpçak'taki mescidi vuruş köp bolan soň remont diýip ýapdylar. Hukuk goraýjylaram imam we mollalar sorgy ede çekýärler, olardan para alýarlar ve olar şeýle diýerler. Siz ýaşlar wagt nesihatlar öwredin. Haramlyk edilen zatlara dikkatli bolun diýip imamlary we mollary hukuk goraýan gulluklar gysdýarlar. Özleri şu zatlar aýdanna şu ýa mollardan para alýarlar. Başsak geldi. Yani bir zat sen etmeliýär. Karanlardan Yani kitap karanlıklar- oldu Kur'an ederek. Onun şu oluyordu. Şu da seni haramlıklara karşı görüş yani nimet ettirme zat diye de öğürleri yani karus ettirip oradan pul alıyor. Şu vallatta. Şu yani bu polis zombiler yani emheme teröristler gülkünç ýagdaýda. Indi Muhammed ağa, men yeni bir video görkezek bolýanda Afganistan ve İran'ın arasında turýan gap garşylykly gap garşyklar boýunça da şu sebäplen häzir atışmalar başlady. Bu ýaly iki döwletiň arasyndaky ýagdaý geljekde Türkmenistanyň TAPI projektini dol ýatyrýar. Egerde Gurbanuly çykdyjy edip TAPI projektinden netije garaşyp otursa, onu ol uly ýalňyşlyk. Gurbanulyň siýasaty üçin. Gurbanuly ine hemmeleri alýar. Häzir men pul ýagdyrýan Türkmenistana gadymdy ine häzir alýarlar, satýar, pul ýagdyrýan arqyn bolun. Gayrat edin, häzir kyn ýagdaýda Türkmenistan saklan. Görürsüňiz ine men pul ýagdyran diýip ine oňa sataryn gadymy, oňa sataryn biz gül ýaly ýaşak diýip biziň baýraklaryny satyp ýa pul ýagdyrjak bolýar-da. Bu ýalan. Gelin bir kiçik video seyredelim. Iran bilen ýa Afganistan boýunça gapma garşyklar başlady. Şonu güýşlenip başlady. Men şonu görkezeyim ýa. Bir minut. локального конфликта дело не пойдет. И все же история всегда важнее. Столкновение на границе, хотя никакой границы там на самом деле нет, есть линия Дюранда, такая серая зона протяженностью более 2,5 километров. Так вот, удары пакистанцев по объектам среди этой зоны на продолжение политики Исламабада по выдавливанию пушкунов со своей территории. Речь о 2 миллионах человек. В Пакистане их называют террористами, в Кабуле беженцами, себя особо не хотят, и они определили север страны. Это граница с Таджикистаном и
Ine men ýalňyşypdyň şol materialny başyndan tegeleri pardon. Афганистан и Пакистан обменялись ударами. С обеих сторон Ine şu ýerde 3 tane problemany aýdyp geçýär-de Muhammed ağa. Birinjiden näme diýerler? Afganistan bilen Pakistan arasynda uly bir betbaçylyk bar. Ýani uly problema bar. Şo problema bolup başlady ýani Pakistana we Afganistana diýmek TAPI proýekti. Ýagny Türkmenistanyň Afganistana, Pakistana, India geçirmeli gaz turbaprowodynyň problemasy bar. Ona şonu aýdyp geçdi. İkinji problema şunu adam aýdyp geçdi, gatdyg belläp geçdi. Ýani şol Gediýan kanalyň Afganistandan Türkmenistana, Özbekistana geçen kanalyň Afganistan goşmaçyk derýadan goşmaçyk kanallar dönüp ýani hasapsız ýagdaýda bir topar suwlar çekip başlady. Ekrançylyk üçin, ýani howuzlar üçin çekip başlady. Bu bolsa öňkü gelýän suwlaryň ýani 70%-ni golay azalýanlygyny görkezýär, 60-70%-ni golay. Diýmek suw ýetmezçiligi Türkmenistany we Özbekistany boljakdy. Suw meselesi bu agyr mesele. İki döwletiň arasynda, üç döwletiň arasynda. İkinji problemany kördü we üçüncü problemany ine Türkmenistan Ýewropa gaz berjek. Şo ýerden ýani Ýewropa döwletleri gaz aljak. Şoňa esaslanyp Gurbanoğlu häzir Türkmenistanyny gürläp ýör. Ine häzir men pul ýagdyrýan Ýewropa gaz satar, eýder diýip ýani öz ýanynaky kollegalaryny ýani ýoldaşlaryny alýar. Hemme ministr gaýradanyň häzir halkyň açyk saklan, produkta ýok, zat ýok, pul ýok, gyssalmaň häzir men ýagdyrýan. Ýokurdan ýagşan ýaly pul ýagar diýip şu men sözme-söz aýdýan şol sözlerni. Ne arqyn bolun açykçydan hemme zat men özüm oňarnyp ýani. Şondan şol Antalya forumuna barkal dip şo ýerde gaz meselesini gürleşip gaýtdy. Ol ýani kytyrylajak bolýar-da. Ýani gazy gönden Ýewropa satman, Erdogana satyp, Erdoganam ýani Ýewropa gazlar Azerbaýjan gazyny ýani bulap, Azerbaýjan gazy bilen Türkmen gazyny satyp öz giderjini özüne alıp Türkmenistana da ýani pul berjek bolýar. Ine şu meselede şu meseleni tertip geçirip birinji bilen bir TAPI meselesi. TAPI meselesine. Siz näde serdiýäňiz? Ine şul Pakistan bilen Afganistanyň arasyndaky gapmaşyklar TAPI ýani gazaprowodyna, gaz ýani turbolaryna pähleçik berermi? TAPI proýektini pähleçik berermi ýa TAPI proýekti muňa garamadan geçermi? Gönde Murat, men 3 ýyl bäri aýdyp gelýän. TAPI programmasy ol hiç bolmaýar. Bolmaýan näme üçin? Näçe sebäbi bar? Birinji bu haramdadan durmukdurlygy. O Türkmenistan hemme kişi bilýär. O geljegi ýok. O islendik wagt Türkmenistan bulaşmagy mümkin. Şol üçin milliardlap kampaniýalar turba geçirmek üçin pul goýmaýar. Yine bir sebäbi kampaniýalar döwletler pul goýmaýar Awganistanyň durmuksyz ýagdaýy. Ne öňkü döwürne sebäbi Talibanly o taýyn göçürýär durmuksyzdy. Ne Taliban ki indi gelip bola hiç wagt o taýyny düzelip bilmeýär. Sebäbi Talibanly özleri bir bilen uruşup ber. Üçüncüden indi Özbek Awganyň içinden bir güýçli toporla dörediler. Öňkü generallar zatlar Amerikada ýa uly kongres geçirdiler. General dostum hemmesi gatnaşyp oturýarlar. Häzir uly uruşan başladylar. İçinde o Daişli de döredi. Şol üçin Talibanly hiç wagt Özbekistan Awganistan dolandyryp bilmeýär. O taýda howpsuzlyk üçin edip bilmeýär. Şol üçin o kelleň agyrdy oturýar. Ýöne Talibanlara pul gerek. Bu haramzadanyň korkaklaryny bilýärler. Şol üçin muňa gowur söz berip pullar ýarlar diňe. Bolly. Diňe pullar ýar. Şol üçin o taýdan zat geçirdi pikretme. Ondan soň üçüncü de İran hiç wagt ruhsat bermeýär. Dürli ýollar bilen
İran päskelçilik döreder. Şu turbanı geçirtmeye şu tane. Devevi İran öz gazını tatbilmem. Üçüncüden, beşinciden Pakistan bilen Taliban'la eyyem uruşu otillerini. Dün haber geldi, dün haber vardı informasyon nemelerde. Deme samolyotla bilen Afganistan'a çocuktur deyip nemele Pakistan. Hiç vakti konuşmayanlar. Öz aralarına dava. Şunun için Afganistan'ın üstü bilen turba geçirenliyse ol biderek vurur, ol hiç, o bolmayanlar. Yönetine bir tofor araçla haramzadan Allah Talibanlı pul aldı. Bollu. Dige Türkmenistan'ın pulu gitti şu taraf. Boş gitti öyle. Ona hiç kim pulum koymaya Türkmenistan'ın öz pulum yok. Pul koyup şu taraf turba başlasalar da yendine. Şimdi su meselesi. Su meselesi öğren vacip mesele. Sebebi Talibanlı ne Özbekistan'ı askeriyenli ne Türkmenistan'ı. Şunun için İslenlik tuğunu alayanlı. Yöne dünya normatifi boyunca her devletin şu deryaların akyan uğruna öz belli bir alıp bilecek normatif boyunca nemeleri var. Talibanlar şunu göz önüne tutuyor. Şunun için Türkmenistan'ı şu atlım eyyem 25% önkü gelen sudan ağırlı. Bunun Türkmenistan İngilizce çekiyor. Sebebi hiç vakit bula kanalı arattılana gelen sudan hem öz suyunu alıp bilen. Özbekistan öz naktırıyor. Özbekistan kanalı hem iyiliği giderli arattılap nasosla bilen suğum ağrı aktırı oturdu. Türkmenistan'ın gelen nemeleri hem mesela lay basıp oturdu. Zimli açtığını sarıcaylarla hiç kaydem işlerini yapmaktayız. Şunun için Türkmenistan en ziyan çekecek Afganistan'ın nemaliyandan Türkmenistan'ın ulu problemi şu adam var. Yani Polonlu, Vatlı, hem mesleği yazmış şu böyle. İran'ın mesela etrik deryasının hem suyu. İran Allah, pembesin Allah özüne nemedi oti. Etrik uğradı şu an. Hem mekşvara Türkmenistan'ı ağlayalı de İslamlığını bileyenle halkın şunu tilemeyenini bileyenle bu haramzadan dine yurdun tağlayarlığını bileyenle bir kanun oturallığını bileyenle şol için bunu ityanı oynayanlar. Bollu. Şol için bardağı da alıvotuyla. Kime neyine gerek oldu Türkmenistan'dan alıyor. Şimdi Avrupa gaz geçirmek. On bu haramzadı öz kavrını alıp gidasın o Erdoğan'ı. Erdoğan'ım kavrını alıp gitti. Şu turbanı biz geçirtmeyek şunu. Ne İran'ı geçirtiyor şunu. Ne Avrupa parlamentonun önünde var. Ne etmeli olsa eder. Avrupa gaz sattırtmaz şu. Başarsa satarsın. Gelip otadı bir halk tanık oturan. Putin'in kaşılıyor olup oturan adam inni gelip Avrupa'dan pul alıp Putin'e pul verdiler diye. Onun başına yaptın. O dine yöne ağırlaya kampanyalar getirip doğgu edip var işlerini ettirecek oluyor. Şol oradan pul alacak oluyor. Şol için ağırlaya onu edecek bunu edecekti. Mümkün ne? Avrupa Türkmenistan gaz satıp. Sağ olun Muhammed abi. Men yeni bir şol videonun täzeni goýan teýäbi. Yine bizim vatandaşımız ses olmadı diye. Но несмотря на грозные заявления, понятно, что за рамки эпизодического и локального конфликта дело не пойдет. И все. Tamam, bir minut. Афганистан и Пакистан обменялись ударами. С обеих сторон есть жертвы, но несмотря на грозные заявления, понятно, что за рамки эпизодического и локального конфликта дело не пойдет. И все же история куда важнее. Столкновение на границе, хотя никакой границы там на самом деле нет, есть линия Дюранда, это такая серая зона протяженностью более 2500 километров. Так вот, удары пакистанцев по объектам вблизи этой зоны – это продолжение политики Исламабада по выдавливанию пуштунов со своей территории. Речь о 2 миллионах человек
человек. В Пакистане их называют террористами, в Кабуле беженцами, но и у себя особо видеть не хотят. Для них определили север страны. Это граница с Таджикистаном, Узбекистаном и Туркменистаном. Канал Кош-Типа, который уже становится головной болью для всего региона, как раз в том числе для того, чтобы наладить жизнь в этих районах. Второй очень важный момент – эскалация на границе серьезно бьет по проекту ТАПИ, газопроводу из Туркменистана в Индию. Но вот как совпало именно сейчас туркменский газ очень ждут в другом направлении. Yine men häzir goşup geçen şu Muhammed Ağa'nın aydınlatlarına TAPI boyunça. Gaty dogry belirtmişdi Muhammed Ağa. TAPI'nin ýagdaýy gaty hukukly. Näçe ýyldan beri Niyazowyň 1996-njy ýyldan beri aýdyp gelýär TAPI. 96, 2006, 2016, 2026, 30 ýyl bolup barýar. Edilen iş ýok. Bir turbodan ıldy, ýa-ni bir 50 metr turbo üstüne TAPI diýip ýazyldy, surat çekildi, şoňdan motordy. TAPI'den entek şu regiona stabilness bolmasa investisiýa gelmeýär. Investisiýa gelmese gaz gitmeýär. Şu ýerde ýa-ni Talibanlarda gowy hökümet, adaletli hökümet, bütün dünýäde ýa-ni hormatlanan hökümet bolmasa hiç adam bolmaýar. Pakistanda da olar ýaly bir durnukluk ýok. Şoň üçin TAPI направлениясы, ýa-ni TAPI uğry ölüm, häzir ölü. Hiç zat işlemez, o ýerden pul garaşlamalylar. Indi ýa-ni men dowam edeň videony bir minut. Крупнейшее газовое месторождение на суше Галкыныш. Британцы совсем недавно проводили свежий аудит. Так вот, по последним данным, запасы оцениваются в более чем 26 триллионов кубометров газа. Действительно колоссальные запасы, которые очень жаждет получить Европейский Союз. Жаждет так сильно, что уже придумали и схему через газовый хаб в Турции, а туда через свопы иранского газа. Чтобы запустить схемку как можно быстрее, Брюссель даже собирается снять санкции с Тегерана. В отличие от денег, газ, конечно, пахнет, но если это запах больших денег, то европейцы готовы и потерпеть. Впрочем, после добровольной ампутации северных потоков выбора у них особо и нет. Ine şu aydın informasyasına men aýtjak bolýardym. Kaspy deňizinden gaz turbany goýar ýaly, ýa-ni Kaspy deňiziniň aşagynyň gaz turbany elter ýaly Azerbaýjan tarapy. O ýerde 5 tane döwletiň, ýa-ni Azerbaýjan, Rossiýa, Gazakystan, Türkmenistan, İran 5 tane döwletiň ırdaçylygy gerek. Şuňkuny İran bilen Rossiýa Kaspyan aşagynyň, ýa-ni ara çekiliş, ýa-ni granitsasy şoň üstüne dawalar gidipdi. Olar ýürüýdi şu soragy, ýa-ni şol Kaspyan aşagyny ara çekmeýäni dol tasdiklaman wagt çekýärlerde eýem ýyllar boýunça ol gidipdi. 20-30 ýyl boýunça ýa-ni şoň dawaty gidipdi. Hiç wagtdan gutarmaýar sebäbi gaty dogry belläkleşdiňi İran öz gazyny satjak bolýar. Egerde Türkmenistan gazy bitse, onda İranyň, ýa-ni gazy boş galýar, ýa-ni satyp bilmeýär. Ikinji şu ýerde oýunçy bar, ýa-ni Rossiýa. Rossiýa her zat etmeli, Türkmen gazyny Ýewropa eltdirmeliler. Şoň üçin turbany çekjek bolsaň, şoň ýa-ni ýeriň aşagy paýlaşygy dol çözmeli. Ol bir. Ikinji, ine şonu edenim bilen Azerbaýjan garşy. Azerbaýjan öz gazyny berip, şu turbany doldurjak bolýar. Türkmenistany ilçekkä bolýar şoň. Türkmenistan demping etbilýär, bahalyk getirip bilýär, Azerbaýjan gazy köp gitmez. Ol Azerbaýjan garşy. Ikinji, üçüncü problema. Egerde diktator döwlet Türkmenistan bolsa, ýa-ni Nabucco diýen proýekt şol aýdýanlarym, Türkmenistanyň Ýewropa, Turkiýa ondan soň Ýewropa gaz çekmek. Şu Nabucco proýektine finansiýasiýa ýok. Türkmenistan diktator bolan soň. Men öňüm aýdypdym, diktator döwletlerde, konstitusiýa işlemeýän döwletlerde, adam haklaryny bozulýan döwletlerde, adaletlik bilen suwtlarda hiç meselen çözüp bolmaýan döwletlerde, korrupsiýa ösen döwletlerine hiç wagt investisiýa gelmeýär. Ine ünseren bolsaňyz 33 ýylda Türkmenistana hani Total, Mobil, Chevron, oraya güýçli gaz, neft kompaniýalary ýokdur. Başta geldiler, gördüler korrupsiýany, gaç gittiler. Uru pullar gelmeýär.
ulu döwletler hem Ýewropa döwletleri ýaly pul goýmaýar. Esasy ýurdun, esasy ýanky dünýäniň pullary 60-70% Amerika bilen Ýewropa döwletlerinde. Açgym Hytaýda. Ine şo pullar gelmeýär. Inni finansiýowany bolmaz. Aşaky ýanky ýeriň aşaky çäkmeleri Deňiziň aşağı. deňiziň aşagyny çäkmeleri ýanky hiç kim onu tasdiklamaz. İkinci problem. Üçüncü problema turban çekmek üçin bir topa teknik problemler var. Kompresör her 100 kilometrede kompresör stansiýalary bolmaly. Bir topa problem var. Dördüncem Azerbaycana karşı, İran'a karşı, Rusya'ya karşı. Demek şu proyektim ölü projekt. Ine şu projekte esaslanıp kurban oly. Men häzir pul ýagdyraryn. Ine men Antalya'da boldum, forumda gürledim. Hemme bizden gadaljak. Häzir bize pul geler. Ýanky ýolda, ýanky transportda da pul geler. Transport ýanky liniýany geçirmek üçin hem gada da pul geler, hem de men ýagdyrýan diýip alýar. Iň esasam Ýewropa Türkmen gadyny almaýar, Türkmenistanyna diktatura barka. Onu biz etdirmez. Her zat eder, giýje uny gattor berläkleşdirýär, onun önüne, Brüssel'in önüne, Strasbourg'da oturup Ýewropa parlamentyny biz beklersen abi. Hiç kime etdirmez onu. Hiç kim etmez. Egerde Ýewropa şu Türkmenistan diktator döwletini gad alaýsa, onu özüniň fundamental düşünjeleri ýanky adam haklary, adam gymmatlyklary, demokratiýa dol bozulýar. Ýewropa onu etmez. Ýewropa Putin'den hem almadı. Ine Ukrayna çözdü. Öz demokratik prinsiplaryny, öz demokratik gymmatlyklaryny ýitirmejek bolup Putin'a da ýok boldy. Yani şo ýaly Ýewropanyň prinsip bar. Häzir hiç kim gürlemese elbetde gurbanlyk çeker o gady. Ýöne opozisiýa, demokratik opozisiýa onu etdirmez. Sebäbi egerde biz şonu etdirsek, gurbanlyk nämedir? Pul ýagardyrar, bu beter kellesi aşyp indi gürlemez öňkýäli. Öň ýanky dolardan ýağış ýagdy bu Türkmençe gürlemänem ýadyny çykardy. Meýlep başlady. Biz doğrudan onu ýanky adam şekline getirdik 3 ýylda. Gürlememden ok meýlep ýören bir doňuz diýip ine gürlep başlady häzir. Ýene de pul ýap başlasa ýene meýlep başlar. Ol gelýän pullar pikir etmeň Türkmenistan ösür bize geler. Ýok, gurbanlyk häzir 1 milliard oguryan bolsa 20 milliard oglap başlar. Sizi bayatmaz sebebi o maksady şeydi. Siz bayasanız elinden vizipeni alýar. Elinden ýanky Türkmenistanyny, elinden onun watanyny Türkmenistany alýar. Şoň üçin etdirme. Pikir etmeň. Murada siz azar bermeň, pullar gelsin Türkmenistan, Türkmen ösür diýip. Türkmenistan ösmez. Özüne mescit kurar, 2-nji mavzoley bolar, 5-nji Erdogan şäherini kurar, ýuwaş-ýuwaş Aşgabatyň daşdöwrüni arkadaky şäher gurup ýanky hemme dady Aşgabaty arkadaky geçirdi. Ýagny arkadaky şäherini ederde bütün Türkmenistany oglar. Pikir etmeň, size pul geler ýa-da ýanky ýagdaýlaryňyz gowulaşar. Ýok. Öň 45% daşynda bolsa indi 80% gider sebäbi pul ýagyp duruň halk gerekkändi boldy. Mesele çözüldü. Murada men bir düşündürüş berjek bolýan ýanky neme? Bir Muhammed bilen Murat Ýewropa gorkup berdi Muhammedden Almanyka madi pikir etmeň. Gurrun näme götürdi? Gurrun şu üstündeki berdi Muhammed diýen adam Newsdeutsche adam. Yurt Newsdeutsche. Şol üçin Ýewropa hiç wagt bir döwlet ki hiç zady belli de anam ýok. Ondan gelip öz yktysadyýatyna uly täsir goýup bilýän zadyny oňa baglamaýar. Neme bilen Orsiýet bilen hem hemişe gepleşiklerini şunu öňde goýýardylar. Nemeden energiýadan siz şantaj üçin haýrlan bil dädirdiňiz. Siýasylaşdyrmaň diýip şert goýýardylar öň. Orsiýet şonu bozdy. Şantajım etdi. Şol için inni bula bilýär. Bir diktator döwlet olan Türkmenistan ýana öz aktivistlerini daşary ýurtdan tutup ýurda ekdiýär. Öz halkyny, milyonlap halkyny Ýewropanyň granitsiyasynda ul ýana kösäpýär. Şolaň hemmesi Ýewropa geljek bolup ýörler. Şunu eger gözleri bilen görseler, biz hem şonu düşündir bilýär. Ola hiç wagt
o devlet yol başçıları etçek bolmak mümkün. Yöne gazet jurnallara çıkandan soň Puspa Probi gelip şolun bir tane devlet yol başçısı gidip karamda devlet dokor etçek boldu. O atın yağını da varmayalım. Biz şol için biz Avrupa halkının ünsünü Türkmenistan'a geçen problema çekibiliyek. Şonun lep güýçli, gaharly, gazaply aksiýalarymyz bilen bir şonu edebiliyek. Şol için hem şonu ettirtmerk diye. Diýer sebäp var, esas. Doğru diýen. Biz egerde bütün dünya jemgyýetiniň ünsüni çeksek, istenlik ýol başy Ýewropada öz wezipetinden gitmeli ýaly. Derreo şu proýekti öldürdi. Bolmasa wezipetinden gitmeli bolýar, maskara bol. O zaman ine aýdýarlar ine orsetden gaz gelmedi. Ýewropa soğuk. Yok, Ýewropanyň bahatan başlady gazyň. Hemme skwarynalar doly, ýani rezerwler doly. Kataryň arzuwy, ömür arzuwy Ýewropa gaz bermek. Bir topar Afrika döwletleriniň Ýewropa gaz bermek arzuwlary. Bir zat ýalgyna çykarmaň. Ukrainada tapylan gazyň möçberi Russiýankydan hem köp. Birinji ýerde häzir. Ondan daşary men size bir zat edeyim. Ine Fransa. Fransada gazanma, neftemma, titanama, ýani alüminiumma, hemme adamma ýöne bulur. Dünýäň rezerwlary 50 ýyllyk galy. Biz öz rezerwlarymyzy 50 jekkä biz tehnologiýalary nime dip ýani tapyp onam daşyurtlara satyp biz şu pullary başga ýerlerden gaz alyp öz rezerwlarymyzy saklaýaly dip şey dip ýani nime dip ýörler Ýewropalılar. Bolmasa bäze de newit gaz bar. Newit gaz hem ýerde bar. Gepim tümek gerek. Ýöne bir döwletler diňe şoň esatyna ýaşaýar, beýlik döwletler ilmiň açışmalaryň ýani sistemalaryň täze görnüş dürüdilýän zatlaryň esatyna şolary satyp şoň esatyna ýani giýdiri görýärler. Şoň üçin adam resurslaryň iň gymmatlygyny bilip, ine şol adamlary östürip, şu adamy üstünden pul gazanyp döwlet saklap durýar. Ýewropa döwletleri. Bolmasa bunuň artykmaş ýani newidi gazyny satan oklar. Bolmasa hemme adamy kömüremma, gazanma, newidemma Ýewropada hemme zat bardyr. Ajöler nime bolar? Ýok. Ýaderni nimelerini ýapýarlar. Bir ýader nimelerini açsa, ýani atom stansiýalaryny. Bular hatda Russiýanam elektron energiýa bilen üpçün etdirýärler. Hemme zat bilýär. Gaýtyp ýapýar şonu adarçak bol. Şoň üçin energetiske bezopasnost Ýewropanyňky hiç bir problema ýok. Absolutno. Ine Muhammed ağa, biz bir saat 12 minut bolýar gepleşip galyp barýanymyzda. Şunuň bilen gepleşigimizi gutaraýlyk, gysga ederlik kon, şona da bir saat etdik. Murad ağa, men birje zady gaýş etjek bolýan, onam şunu aýdaýyn, şu atlym Türkmenistanyň içinde wayenli işten gitýär, massowy. Hemme ýerde habarlar şu wagt ýaýrady. Hukumet yol başçılarım her nähilli ýollar bilen şolar allap beni öwrüp getirjek bolýardy. Gepleşikle gidip boldy. Men hemme wayenlilere ýüzlenjek bolýar. Siz öwrülip baramam. Hukumetin içinde işleýärler, armiýada gulluk etýärler. Hemmeňiz gidin. Bir jymdym durma. Şu haramlardan cinayetine koşulşma. Özüňizi hapalama. Mıň soňy ilni gutordy görnüwdi. Şunu çalıklıkta aýrýar. Sizden bire kömek edin. Siz bize koşulşsaňyz, Ramazan aýynyň soňunda Eid-i Fitr'de mescitlere barın. Wayenli eşikleriniz bilen barın. Barın mescitlerde oturun. Biz etmeli zatlar aýdar. Şol üçin şu ay, şu ýyl biz başladık. Şundan hükmen din eýlip. Yoksa kim şuna ýanaşsa şu gowluk bilen gutarmaýar. Birinciden öz wejdananyň garşyna gitmeli bolýar. İşe girenne viziatga berip girmeli bolýar. İşte islemeýän zadyny etmeli bolýar. İşte muny biýdüzgünçilige, itikläp biýdüzgünçilige, biýkanunçylyga öwretýärler. Şolluk bilen cinayete baş goşýarlar. Bula öz beren pullaryny ödejek bolup
öz yol başçılarının diyenini etjek olup öz vicdanının, namusynyň garşysyna gidip, öz dininiň garşysyna gidip, öz watandaşlarynyň garşysyna hereket etmeli bolýar. Olaň iýjek çöreklerini çağalarynyň agzyndan almaly bolýar. Dürli bahaneler bilen ýollarda durup polisiýe diýip demeden adamlardan pul almaly bolýar. Talaňçylyk etmeli bolýar. Şol üçin inni demeýlek bayanlar. Siz armiýada men gulluk etýänni, watana hyzmat etýänni pikir etmäň, siz watanyň garşysyna etýäňiz. Şol üçin hem inni işiňize barma, işleýärle gitsin, hökümetiň garşysyna hereket edin. Bu hökümetten diýmasa, sizin hiç gaýtyňyz gowdurmuşy görmejeňizi biz hemmämiz bilýäk. Şu wagt 20 ýyllap şuň döwri, 30 ýyllap Niýazowyň döwri bilen bilelikde şu subutnamatdyr. Şol üçin garpçylyk eden, pul alyp, öz wejdanynıza, diniňize, namusyňyza garşy gidip, öz watandaşlaryňyzdan bir kanun ýolu bilen pul alýarlaryňyz bilen men ýaşarny pikir etmäň. Ol sizin damaňyzdan geçmer. Ol size baht getirmer. Ol sizi bedbaht eder. Ol sizi binamyz eder. Ol sizi biwejdan eder. Ol sizi imansyz eder. Boldy Murad ağa? Halo Murad ağa? Watandaşlar şol üçin hemme garnaşlaryňyz wayanny bar bolsa, hökümetiň içindäki işleýän bolsa, hökümet polisiýasyna ýa dürli ýerlerde işleýän bolsa, şu videonu uradyň, şolara duýduryň, inni öz ykballaryny bir haramzadalara baglamasynlar. Murad ağa, men gutardym. Gutardyň ha? Men internetim öçdi, ýa sotkam öçdi, şondan internet kesildi. Gatowy belläkeşdiňiz Muhammed ağa. Menem ine türkmen gazdanlaryny ýylynjak bolýanlar. Sizin aýlyklaryňyz $100 däl ekeni. 60, 70, 80 dolar. Hem alýan salatdary hökümetiň şuňky günü alýan salatdary sizin hiç sadyňyza ýetemek. Şoň üçin şu günler gowulaşmaz, şu günler diňe aglaşyp gider. Indi bes edeliň. Gelin düýdeliň, men size aýdýanlar, biz aýlyklary tiz wagtda galdyryp 800-den 3.500 dolar çelli ortaça aýlyk alarsyňyz. Pesi $800 bolar. Ýuwaş-ýuwaşdan 4 ýyl alman biz şoňa barýar. Derrew ýanky aýlyklar galdyryp. Bizim bu aýlyklarymyz size siňdirer. Bizim ýürütýärleşdiren programmalaryňyz bar. Halky ýanky östürmek, döwleti östürmek boýunça. Şoň üçin demokratik gymmatlyklar, ýanky adam haklary, adamlar, adamyň ýaşaş durmuşy birinji ýerde bolmaly. Ol diktatoryň köşkleri, atlaryň, piçikleriň, itlerin köşkleri däl, medallar däl, birinji bilen adam bolmaly. Adamyň haklary, şoň ýanky durmuşy, şoň işleri, şonuň azatlyklary birinciden birinji ýerde bolmaly. Prezidentim, parlamentam ine şol adamlar hyzmat etmeli. Şu ýa döwlet şuňky günde Ýewropa döwletleri, Amerika döwletleri, ösün azat döwletleri, ýa-ki dünýäde bir topal 114 san döwlet bar. Bizim şu döwletiň biri bolmaly, bizim şol özüp gidýän döwletleriň arasyna girip biz ösmeli. Bizde alat ýok. Indi gatu dogry belläkeşdiňiz, ýa-ki bayram namazy boýunça hormatly watandaşlar, ine biz demokratik opozisiýanyň wekilleri sizi çağırýar. Bayram namazyna meçhide baryp üýüşüp, birek bilen gürleşip, birek durmuşuňyzy aýdyp, bir-birini gutlap, täze ýanky dogalar edip, täze arzular edip, şo ýerde üýşerýär ine size aýdýar. Mollaryňyza gün aýtmaly. Meçhit Allahyň öýü. O ýerde Gurbanulyň kitaplary hiç wagtdan bolmaly. Ilaýda Gurbanulyň kitaplary şo ýerde okulmaly. Dine ýanky dini kitaplary we dini öýde
Allah'ın Muhammed Peygamber'in görkez giden ýolu boýunça gidip şol kitaplary okunmaly. Şoň üçin molllara, ýa-ni imamlara aýtmaly siz. Biziň mesçidimizi biz gidirmeýäli, biz ýa-ni goral diýip goran mesçidimizi gidirmeň Gurbanulla. Gurbanulla siziň mesçidinizden, watanyňdan basyp aldy. Inni ne Allah, ne Gurhana, ne siziň dininize dönüklük etmeň. Alın mesçitlerinizi öz elinize. İmamlarınıza da aydın, yani şo ýerde kim Gurbanulyň kitabyny ýeredýän bolsa, ýa okuyan bolsa, kum şo ýerden. O geregi ýok. Mesçitlerde Gurbanulyň boş kitaplary, boş yalan sözleri, özüniň ýazmady kitaplaryny öýle okumak, ol bir dindarlara haramlyk etmek. Şonu goran, hormatly watandaşlar. Ine demokratik opozisiýasy hemme adamlar goýar, hem dindarlar, hem dinsiz, hem ýöneköý adamlar, hem ýanky hemme adamlar goýar. Türkmenistanyň graždanlary. Biz barymyz bir halk. Şun problemalary hemmelerde bolup biler. Sizde de, bizde de. Biz şu problemalary halk bilen ýeňip, halk bilen öňürtmeli. Onda näme Muhammed aga? Ýene de halkyny Nowruz bayramynyň kutlaly. Gelecek ýyl, ýani gelecekde derrew biz azatlygymy alyp şu rejim ýykylyp barýar. Eýem ýykylyp ýerde ýatyr. Şu bir alaýmatyn şu ýanky hökümetimizi, döwletimizi, watanymyzy halk almaly şonu. Şoň üçin halk öňe çykmaly, wagty geldi. Ol Gurbanuly hemme zat Gurbanuly Türkmenistanyň Hudaý şoň aýdym bilen çözülýär diýseňiz ýalňyş arkalar. Diňe halkyň arzuwy bilen halkyň aýdym bilen çözülýär hemme döwletlerde. Şoňa näme efirimiz gutoraly Muhammed aga, ruhsat berseňiz. Bolýar. Ýene bir gedek Nowruz bayramyňyz gutly bolsun. Ramazan ay, mübarek ay hemmeňizde tutan roz olaňyz kabul bolsun. Gelecek ýylda Hudaý ýetirsin. Şu ýylam nedip bolsa biziň ýelimiz bolsun, biz öz ýurdumyzda ýeçgaýly hemme daşarda gorbatda gelip ýörellerde Ramazan aýyny Nowruz bayramy öz maşgalatynyň arasynda, dost deňdüşleriň arasynda öz ýurdunyň içinde tutmak hemmämiziň ýetdirdi. Amin. Hemme Türkmenler bolup Türkmenistan dolanyp bir toýlady, hemme zady. Diktatorlary türmäge alyp bayram ederi, Türkmenistan azatlyk çykdy, halk azatlyk çykdy. Hoş sağ bolun. Hoş sağ olun.